Türkiye kulçuluk etmene her kim öz radyçylygyla gidýär-de. Her kim mejbur bolan üçin gidýär. Kimin öz sagalaryndan, ärinden, aýalyndan, dogan garyndaşyndan aýraçylykda 5 ýyl, 10 ýyl, 20 ýyl ýaşaty geler. Meselem, senin öýüňde ýer içere zat ýok, ýa bolmasa geýere, ýa baram bolsa gutarp gel, ýa öwedini doldurup bilen ok. Sebäbi işleýän işinde aýlygyň geýjeňe, iýjeňe ýeten ok. Meselem, $100, 10 milyon aýlyk alýan bolsaň, şonuň $5 et alarsyň, $10 kuş alarsyň, ýene $10 jalgar alarsyň, ýene $10 köýnek alarsyň. Şeýdip $50-100 hiçbir bolup galýar şo ýerde. Ýene bir zat şeýle pikirli adamyň bardygy meni gaty ynandyrýar. Sebäbi prezidentiň näme üçin taýlanýandygyny bilmeýän adamyň pikiri da bu. Sebäbi meselem başga döwletlerde hökümetiň başyna gelen adam her kili wadalary, etjek işlerini aýdyp gelýär. Meselem öýsüde öý berjek, maşynada maşyn berjek, işde iş berjek, pul berjek, aýlyklar köpeltjek, pensiýany köpeltjek ýa-da başga öňe biriňkide hökümet hiç ilek wada beren ogam ullokan ýöne beren wadalaryndan ýerine ýetiren ok. Şonuň üçin biz aç, horhumty ýurtdaşynda kösenýäs. Iň bolmanda Sapar Murat Niýazow togy, gady, duzy, başga da köp sosial jemgyýetçilik kömekleri berýärdi. Şoňa görä de halkymyz az möçberde Türkiýe gidýärdi. Biziň ýurdumyzda bize hiç kim teretmeýändigi üçin biz mejbur ýurtdaşyna gidýäs. Hökümet öz borcuny ýerine ýetiren ok. Abyşyny gadydan gelýän puluň möçberi ummaty 6 milyon halky bolçulukda ýaşatmana ýetdi. Sebäbi 60 milyar, 90 milyar dollar gelýär. Meselem $600 berseň de her adama aýda $600 milyon bolýar.